Maraýka adam. Maraýka adam. Mara diýä. 2 2. Gel däde. Ýa dost toýa gijä galaýmaly. Gel gel dost Mara dämi? Awala ya. Salam aleyküm. Ve aleyküm selam gel. Duram gürleşek ha. Bu gürleşilen ýaly ko bilýäň ha Maryň taksistleri. Halal oglan. Bolmada, size 2 sagada bararys maýam toýa. Näme dost, adyň näme? Kerwen. Kerwenjan. Sagada gatnaýandan hemmesi beýle aýtdy. Düşürip bolmazmy? Iki ýarym zat edip bolmazmy? Ustupkaly zatlar. E, am toýa barýarsa ýetişsek bolýar. Aý bolýa iki ýarymam bolsa gijräk baraýas. Bolýa, äkidýän men sizi getir. Ýa. Lan gitaramy? Bakan sormadyňmy? Aý ýa-da. Agam. How! Am ýürek ýardyň aý. Baha näçe bolaýam? Garantiýalymy, garantiýasyz? Garantiýaly bolanda näçe bolýar? Garantiýa bolsa 50 manat diýýär-de. Garantiýaly bolsa 200 bolýar, garantiýasyz 150. Indi barjaňa garantiýa beremoklar. Garantiýasyz bolýar lan. Garantiýa parukam. Parukam. Ýöredi. Oglanlar, BMW maşyn samolýotdaky ýalakdyr, he? Italýanskiý stillar o. Dalny ýola. Gyraýçyp içip duraýyn bir jaý. Näme gerek ýa? Bulam ajykdyrmaň aýly diýen. Ha, Nurly. Nirden? Men klient alyp gaýtdym, Mara barýan. E, an şol düýnki bar maşyny aljak diýen klientler aljak bolýar-da. Öý gören klientler. E, aljak bolýandyr weli, men klient alyp gaýtdym da maňa. Bular näme deýin? E, an düşüräýsen bolmasa ýolda. Şol aljak ýa-da düýnki gören klientler bar halat ýa-da. E, bambu, san klient ýolda düşürsem näme ol gitsinler bu. Kakaň deňinde durdum men. E, an bir zat bolarla ýa düşüräýsen bolmasa. Sen nirä gitdiň şu wagt aljak? Kakaň deňinde şlagbaum bar şu taýda. Ha, bolmaz barýan. Oglanlar, şu bir ýaşuly düýn maşyny görüp gitdi. Ýene bir sapar göräýjek diýip görkezäýin-le. Boram. Maşyn seňki. Brat agam, haladym maşynyňy alýan agam. Alýan. Gelin Nesip etsin agam. Nesip etsin. Toýly bolsun. Sag bol agam. Toýa sürüň. Sag bol. Sag bol. Dostlar ýekejem goşsamyzy alaýyn-la. E, bratok bu. Näme olay bu? Häzir aýdyp berjek. Ýadyňa düşýärmi? Häli münüp durkaňyz. Garantiýalymy? Garantiýasyz diýdim. Garantiýasyz diýdim-de, dost 50 manda kowlaşyp, maşynam gitdi, satyldy, bratok. Bir zat bar-la, ýör. Ha. Merdim çölden premoýlaýla, ýör. Agam bu kakaň ýoly. Ýör, ýör. Men ýol tapýan, ýör. Ö, agam bir gidelim toýa, bir gidelim toýa gijä galyp barýar. Ýör dost. Ortalarsyň. Sen maşynyň Ine şu. Ha, şumy Highlandermi? Aa, Böyle içine münüň kapot açyň. böyle. Maksat. Gel. Maksat. Aramaz. E, görsene şunu. Otlan gelneje maşyny. Görsene näme bar? Başyk kem ýok munda. Ýaňa öwretdim men saňa baran. Kemi ýok bolsa kem tapmaly. Bolmasa baýamaýar. Täzeden öçürip ýakyň. Kem tap. Abat gerek şu. Öçür öçür gelneje. Öçür öçür öçür. Öçür gelneje. Motor çalyşmaly bolýar. Gelneje motorda mesele bar aýdan täzeden otlany. Öçür öçür öçür. Öçür öçür. Oy boldy boldy. Näme boldy? Gelneje motoryňyzda mesele bar. Motor çalyşmaly. Beýle bolmaly mümkinçilik. Nädip bu hala geldi ol? Lara özüm aýt. Genje motor çalyşmaly bolýar. Bolmasa sürdürmeýär genje maşyn. Bolmasa puluňyz bolanda geläýiň genje. Gelinje motor çalyşmasaňyz bolanok, hökman çalşaýmaly genje bolmasa sürmäň beýdip bu ýagdaýda. Hökman bir zadyň üstüne bararsyňyz. O nähili? Men diňe ses bar diýip geldim-ä. Gelinje çalyşmasaňyz bolanok, sürdürmäň siz gowusy maşyny goýup gidiň biz bärde. Gül ýaly edip çykaryp berip goýarys. Gelinje bärde siziň çalyşmaly zatlaryňyz kän o gapyňyzy çalyşmaly biz zat diýemzok-a, bizem kömek etjek bolýas. Ýok gapylaň bärler detalam bärde hem biraz edýäs gelinje. Diňe bizde barmy motor? Maşyny goýup gitmeli bolýaňyz. Galanynam bejerip bolamsoň, hemme meriş zatlaryň bolt solt o zatlaryň puluny jem bahasyny aýdyp bilemzok. Alny. Men diňe şygyrdy bar diýip geldim. Biziň ýanymyza hemme kişi şygyrdy bar diýip gelýär. Onuň hökman ýa gapysyny çalşyp goýberýär, hökman bir zat çalşylýar-da. Opşum şu taý şeýle-de. Garaz maşynyň kemini tapyp ýatsa genje. O kemini tapyp ýatsa o. Şu maş o başga-da kemleňiz kände ol bul diýemzok-da esas global meseleni şony oňarmaly. Ýok muny çalyşmasaň sürüp bolmaýar genje. O 10 günden geläýiň indi maşyny goýup gidip. O biz işkän kän gürleşmän wagt ýok. Açar tabşyraýyň anda otaýly oturanlar wagt. Sag boluň Saňa gyzym. Men sag boluň. Açar. Etmeli munda maşynyňyzy. Etmeli maşynymyzy. Gele jana sen ucundan pul geçirip gitsene bize. Wah, Soraýa diýme. Men ýanymda ynanay gram pul ýokdy da Biz ynanmasam bara- görkezeýin size. Geleje biz ynanmaýanlar set yrym edýäs. Baka telefon goýup daýyň ony. Telefon. Ha, soň puluňyzy getirip telefon alyp gidersiň. Bolýa näçe gün rakdan 10 günden geliber. Bolýa. Daway sag Sag bol. boluň. Agyr Janyň sag bolsun. Bolýa. Işini soraýarlar kömek etmek. Maksat. Dogramaz. Ana o gyz goýup gitdi maşyny. Telefondan goýup gitdi, pul ýok gitdi. Telefona öýdäkä ber. Ha. Maşynda baka 10 günden gelýdim-de. Çagalar gatnady ber, bom. Bol düşündim. Soň 9-njy gün ýuwup arassalap geler. Pulunu alarsyň, ugradyp berersiň. Öwrenmeli zat kän Romaz. Öwrenme jigim, ne? Oýun edýäň, gün ýat, prom adyny alarsyň öýdýäň. Idiot. Kakamyzyň dermanlaram maňa 2000 manat boldy. Näme etsemkam? Kerim, doganjygym bolýa-la alada etmesene. Özüm kafe girip işläp posuda ýuwup bir zatlar ederis. Ýok, sen aýal maşgala, posuda ýuwaýlanyp ýörme. Sen esasy jigilemize seret, galany özüm alyp çykaryn. Aýşa jigim, şo taýdan on dokuza münseň barýandyr-aý, bormy? Bilýän doganym. Jigilemizem aç saklama, köp naharlagyn. Bolýa, alada etme doganym, şo bolany alaý, ýolda aç gelmegem sütli zat alyp iýersiň. Ýok, gerekkä, dursun öýde, gerek bolmaz. Ýumurtga bilen çörek bar doganym, iýmäge arkaýyn al. Soňra edersiň. Bolýa. Bar men jaň ederin saňa. Bolýa. Gaýgyly görünýäň. Bilýäňmi? Men saňa Köpden bäri aýtjak zatlarym bar. Jeren. Bilýäňmi, durmuşda her hili zat bolýar-da. Eger-de bir gün maňa bir zat bolaýsa, sen aglap-eňräp, bärde galjak bolup öz ömrüňi pul etme. Sen öz ýaşaýşyňy dowam et. Sebäbi sen nirde bolsaňam, maňa diňe seň bagtly bolanyň gerek. Bolýa-la, beýle biderek zatlar gürleme. Hemme zat gowy bolar. Sen bagtly bolsaň, Sen nirde bolsaň, bagtly bol. Borla, beýle zatlar diýmesene. Salowmaleýkim dost, gowumy ýagdaýlaryňyz? Gowy gowy. Bar bol, öýdemkä dostjan? Hä, ýa bazara baryp gaýdaýyn diýjek boldum-laý. Ony muny. Doglan güni. Boldy, öýüň ýanyna bardym häzir. Düşüber. Bol. Gowmy Saparik? Bebe gowmy dostum? Salowmaleýkim dostjan. Bebe, Hytaýda gapja görýäňmi dost? Hawa hawa dost. Şoň ýanyna baryp duraýda gerek zatlarymy. Bolýa bolýa dost. Allajan Hudaýjan kakam janyň demine degme. Näme bela bolsa bize bolsun. Eý Allajan Hudaýjan. Kakamyň dermanlaryna kömek et. Ejemjan ýaşap bilmez kakamsyz. Kakamyň jany sag bolsun. Eý Allajan. Allam beýikdir. Bir zadyň hasaby bolar. Näme bela bolsa bize bolsun. Ejemjan ýaşap bilmez kakamsyz. Dermandan hem şu nesip bolsa bir aýda. Jan saglyk ber Allajan. Munça dermany nirden alaryn men. Eý Allam bir ýoluny görkezersiň dogry. Hem şu bir jam öýe baryp gaýdaly-da. Seglik eglik. Alo. Gowmy Jeren? Hawa gapjygymy düşüräýdä aşak. Gerek bir zat aljak näme işiň bar? Düşüriber-ä bäş minutdan barýan alyp. Gowy gerek düşürdiňmi? Hawa, bula gapjaň, men bula 10 müň manat diýdim-de. Hawa, boldy sag bol çagalar gowy dälmi? Hawa, o gowy. Bolýar, sag bol. Beh. Nirä gitdik ýaraýar? Aýşa, ýeglenimize nahar berdiňmi? Hä, jigim göreňok. Amjan, bagyşla, amjan, görmädim. Ýok, Maşyny göreňokmy? Wä, töläp biljekmi? Ýok, amjan, bagşy görmändim, janam. Beke, beke, burma, dur, dur, dur. Salowmaleýkim. Bagyşla, amjan, görmändim. Jigimjan, sen bizi bagyşla. Adyň näme inim? Kerim am. Kerimjan, Sen häli aptegiň agzynda dileg edip otyrdyň Hudaýdan, ýadyňa düşýärmi? Eý Allajan Hudaýjan. Kakamjanyň demine degme. Hawa. Kakamjana bir ýardam ber. O dermanlaryny almana, saglygyna, demine degme diýdiň. Hawa. Dostjan, Allatagala seň dilegleriňi eşitdi. Ine bu pula kakaňa kömek. Agam bärde kän pul bar agam. Ýene-de bir zat aýt diýdi Allatagala saňa. Kän aglaýaň, kän pikir edýäň. Pikir etme hemme zat gowy bolar. Allatagala biz seniň ýanyňda diýip aýtdy. Bizem saňa aýtdyk. Bendäm bendäme sebäp diýä. Men öz borjumy etdim, aýtmaly zadymy etdim, bermeli zadymy berdim. Indi bolsa bar jigim, kakaňa derman al. Hemme zat gowy bolar, hiç alada etme. Allatagalla hiç haçan hiç kimimizi, hiç haýsymyzy ýolda goýmaýar. Agam. Janyň sag bolsun. Kakaňam sag amanjyk gutular jigim. Sag bol agam. Sag aman. Allajan gudratyňy döneýin. Jan Allam. Allajan Hudaýjan gudratyňa döneýin. Jan Allam. Ýeke goýmadyň agyr günümde ýeke goýmadyň jan Allam. Elimde on manat pul bar. Duran ýerinden bir daýy getirip pul berdi. Gudratyňa döneýin jan Allam. Kakamjanyň jany sag bolsun. Jigimi bir aýtaýyn. Jigimjan elimde 10 müň manat pul bar. Kakamjan dermanlary alyp barýan häzir. Allajan Hudaýjan kyn günümde ýeke goýmady. Allajan Hudaýjan eden dileg dugalarymyzy kabul eýlesin. Bedenim Kaderimse kurumuş Hemmämiz bir Hudaýga şat. O dünýä alyp gitjek zadymyz ýokdur dostlar. Ýagdaý bolanda birek birege kömek edeliň.